Enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziň açylış dawratyna mejlisin başlygy hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary, ugurdaş düzümleriň ýol başlary, iltilagly ýaşullar we kümüş taşly ineler saglygy goraş işgärleri jemmeçilik gurumalarynyň köpçülikden habar berişleriniň wekilleri hemde köp sany mihmanlar gatnaşdylar. Dawarada welaýatyň medeniýet we sunugy işgärleriniň aýdym sahada çykyşlaryna giň orun berli. Olaryň beri teňlerde ýerine ýetiren aýdymdyr sahalaryna türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde Arkadaly Gahrman Serdaramyň ýylyurt ähmetli amala asyrýan sahawatly işleriniň hemde berqara döwletiň täze ýamyny galkynç döwrüniň we pekim paýhys ummany magtym bolup pragy ýylynyň wasfy berenden ýeterli. Bugünkü Mary vilayet enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziň açylış dawratyna Gurbanyguly Berdimuhammed Fadyr Naky howanalyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça haýar sahawat gandasynyň hasabyna bejer alan we saglyklaryny dikelden Türkmenistanyň ýaşajy gyrayatlarynyň gatnaşmaklary bu gurda anyp bolýan işleriň netijeleriniň aýdyn görkezjisi boldy. Çağalaryň ýürek buýsaşlarynyň soňra olara hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Açylış dawratynyň dowamyna buýsaşly çykyşlara giň orun berli. Çykyşlarda bagtyar çağalaryň saglyklaryny dikeltmekleri hemde şadyan durmuşda dogry derejede ýaşamaklary babarda döredilen mümkinçilikler şeýle döwletimiň we halkymyň bähwidine durmuşa esirýän beýik işler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimize hoşalyklar beýan edildi. Mary vilayet enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine bolsa Gurbanyguly Berdimuhammed Fadyr Naky howanalyga mätäs çağalary himayet bermek boýunça haýar sahawat gandasyny tarapyndan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň B. Braun kompaniýasynyň 2 sany dialog goşma kysymly emeli böwrek enjamy sowgat berli. Enjam dowamly böwrek etmezçilik keselinden ýezer çekýän näsaglaryň ganyny araşdyrmak arkaly olaryň ýaşaýyşyny gowlandyrmagy hemde ömürniň dowamatlygyny uzaltmaga ýardam berýär. Dawarada çykyş edenler döredilýän şeýle ajaýyp şertler mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň çuňur hoşalyklaryny beýan etdiler. Hormat prezidentimiň Mary vilayetine bolan iş tapanyň çäklerini eden çykyşyna belleşýärli. Enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziň işe girdilmegi ýurdumyzda antan saglygynyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy bolanyny we şeýle bolmagyna galýan nowata beýanydyr. Bu bolsa ýurdumyzda döwlet adam üçinler diýen ýörelgesi satyna durmuşa esirlýän durmuş ugurda siýasatyň özündü diýär. Soňky ýyllarda saglyk goraş ulgamynyň ýeten belen sepketleri Garaşsyz watanmyň iň esas üstünlikleriň bir hökmünde ikrar edildi. Dawaratmyjlar ilki bilen täze merkeziň reanimasiýa dikeldiş bölümi oň enjamlaşdyryşyny taşdylar. Bir ýerde işleýän Lukman bölümiň enjamlaşdyryşy, onda ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesi barada gurrun berip, merkeziň ýokary halkara görkezjilerine laýyk derejede enjamlaşdyrylandygy we bir ýerde işlem üçin ähli zerur şertleriň döredilenligi üçin Gahrman Arkadamyň hemde Arkadaly Gahrman Serdaramyň hoşalyk bildirdi. Belän şäheri merkezde Gurbanyguly Berdimuhammed Fadyr Naky howanalyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça haýar sahawat gandasynyň hasabyna her iki zamanyň iň kämil saglygy bejerç enjamynyň ikisi sowgat tökmüne goşurly. Bu bolsa merkeziň lukmanlarynyň gowunjyny artdyryp, olary saglygy goraş işinde täze üstünlikleri ruklanyrdy. Munyň öňünde ýurdumyzda asyrly ýörelgelere esasy ugra dinýän gazanyň işiniň insan perwerlik ugurda ösürilýäniň we Gahrman Arkadamyň başlangyçlary bilen kabul edilen hemde hormat prezidentimiň baş tutanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän saglyk döwlet maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilýäniň nowatda gysutnamasydyr. Soňra täze merkez bilen tanışlyk oň kompýuter tomografiýa bölümine dowam etdi. Bu ýerde keselleri anyklamak we näsaglara degişli bezergileri ýolagymak usullary her iki zaman görkezjilerine laýyklykda anyp barlýar. Saglyk goraş ulgamyna dünýäde iň kämil hasaplanýan enjamlar bölümiň işiniň ýokary hilli, gassagly we anyk ýerine ýetirmeginiň baş şertini emele getirýär.
Bir ýerde işleýän Lukman bölümde ornaşdyrylan enjamlaryň saglyk goruş ulgamynyň iň täzelerdigini aýdyp, olaryň kömegi arkaly degişli anyklaş işleriniň ýokary derejede ýerine ýetirmegine mümkinçilik berýänligini beledi we munyň üçin gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman serdarymda ähli Lukmanlaryň adyndan sag bolsun aýtdy. Ýurdumyzda innowasion tehnologiýalar işçiň ornaşdyrylýar. Öňde barjy dünýä tejribesi öwrenilýär. Budan infrastrukturasy döwratlaşdyrylýar. Her zaman saglyk goruş idaralary gurulýar we bar bolanlaryň durky täzelenýär. Olaryň köpüsiniň Merkezi Aziýa sewitinde deňi taýynyň ýokdugyny bellemek ýakynmydyr. Bu bolsa ilata ýokary halkary ölçeglerine laýyk gelýän ýokary hili lukmançylyk hyzmatlaryny bermäge gönlüň ýardam berýär. Merkezin ultrases barlyk otogynyň enjamlaşdyrylyşy her iki zamanyň talaplaryna we ýokary halkary görkezlerine dogry laýyk gelýär. Munyň özi bir ýerde anyp barýan anyklaýyş barlyk işleriniň ýokary derejede bolmagy şertlenýär. Bellenşýäli her iki döwürde ýaş nesliniň saglyşy ösmegi üpşetmek işlerine jogapkärlik çemeleşmek bilen döwletimiz ineligi we çağalygy gorumagy aýratyn ähmet berýär. Saglygy dikeltmek we berkitmek gadymy döwürlerden bäri bagtly geljegiň iýleri hasaplanýan çağalaryň kesellemeginiň öňüne almak üçin ähli şertler döredilýär. Çağalary hemme tarapyn alada we mehir bilen gurşap bolmak milletimize mahsus asylly ýörelgedir. Munyň özi her iki zaman türkmen jemgyýetine has aýdyň ýüze çykýar hemde halkymyzyň durmuş we ruhy sagdanygyny kesitleýär. Gahrman arkadamyzyň başlangyjy esasynda 2020-nji ýylyň mart aýyna döredilen Urbanguly Berdimuhammed Fadynaky howanlarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gannasy her kwatda howanlarlyga mätäç çağalaryň öýleri hakynda döwlet tarapyndan edilýän hemme taraplaryň aradalary duýmaklary üçin giň geremli netijeli işler alyp barýar. Howanlarlyga mätäç çağalara ýurdumyň paýtagtynyň hemde welaýetleriniň lukmançylyk idaralaryna dürli operasiýalary geçirmek bejergi üçin çykdyjylary çağalar öýlerine ýürüteleşdirilen mekteplerde we mektep internatlaryna terbiýelenýän we okuyan ýaş raýatlar üçin lukmançylyk maksatly enjamlary satyn almaga tölegleri geçirmek asylly däwe urly. Gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň gollulary hemde tagallalary netijesinde gazna tarapyndan beýde gurdy. Köp sany haýyr sahawat çäreler geçirildi. Şeýlede gaznanyň hasabyna Maryanyň enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine her iki zaman lukmançylyk enjamlarynyň gowşulmagy bu gurda anyp barýan işleriň netijeli häsiýeti eý bolýanyny nowatda hyssutnamasydyr. Öňde barjy innowasion enjamlaryny enjamlaşdyrylan täze döwre bap lukmançylyk merkeziniň açylmagy durmuş maksatly döwlet ýazatynyň we saglygy goraş maksatnamalarynyň hususana 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin niýetlenen sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn gelje gatly milli strategiýanyň kabul edilmegi netijesinde mümkin boldy. Merkez iki tane aýratyn binadan ibaret bolup, olar eneler we çağalar üçin niýetlenenler. Dinanlara lukmançylyk kömegini bermek üçin niýetlenen bina 200 sany näsa ornundan ibaretdir. Çağalar binasy 260 näsa üçin ornundan ibaretdir. Giň binada bäbeklerin patologiýasy bölümi, kiçi ýaşly çağalar bölümi, nefrologiýa we neurologiýa bölümi, mektep ýaşly çağalar bölümi, neurokardiyologiýa bölümi ýerleşýär. Her binanyň özüniň kabul ediş, anyklaýyş, maslahat beriş, kliniki barlykhana we anesteziologiýa, reanimasiýa bölümleri bardyr. Bu bölümlerde ornaşdyrylan enjamlar näsaglara gerek bolan ýokary derejeli bejergi we barlyk işlerini geçirmäge ýardam berýär. Onlar üçin baro kamera otogama, mundan başga da bölümde fizioterapiýa we bejers bedenteri otoglar bolup, bellenýän goşmaça bejergiler öz oňyn täsirini berýär. Barlykhana bölümi lukmançylyk barlykhana ulgamynyň dünýä belli ösen tehnologiýalaryny özüne jemleýän iň kämil enjamlarly enjamlaşdyrylanlar. Bir bölümde laborator barlyklarynyň ähli görnüşleri geçirilýär. Olar adamyň bedeniniň ýaşaýyşy üçin ören möhüm agdalarynyň we ulgamlarynyň guruluş we funksional işçiligini häsiýetlendirýär. Baglylar halkary ölçeglerine laýyklykda geçirilýär. Enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziniň esasy bölümlerinden biri dogrun bölümidir. Hasahananyň düzümine dolanýar bölümi maslahatlar hemde online maslahatlar geçirmek üçin 120 hemde 100 ornuk mejlisler zaly näsaglar we işgärler üçin naharhana döwre bap avtodrolga kirýüji we ziýansızlanýarjy bölümler bar. Merkezde welaýatyň maşgala lukmanlarynyň, şepaat uýalarynyň we beýleki hünärmenleriniň bilim derejelerini kämilleşdirmek üçin okuw merkezi döledilen.
Margulayt enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezinden işe girilmek münasibetli geçirilen dawaranyň çäklerini saglygy goraş işgärleri we merkeziň lukmanlary ýaş nesil hakynda edýän atalyk aradalary hemde ýurdumyzyň saglygy goraş ulgamynyň maddi enjamlarynyň biniadyny iýdigleri döwrewaplaşdyrmak ugruna durmuşa geçirýän taýsy tagallar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda tüýs direkden hoşallyk bildirdiler we berk jan saglyk ýurdumyzyň şehride halkymyň awadançylygy ugruna alyp barýan köp ogul işlerine üstünlükleri arzu etdiler. Bugunky şany waka münasibetli enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine hormat prezidentimiň adyndan lukmançylyk awta ulaglarynyň gowşulmagy dawaraly çärelerin üstüne ýetirdi. Täze ulaglar milli dep desturlarymyza laýyklykda kabul edildi. Maksady bugunky çäreler taryhy pursatlary besenli.